Ondan jelese Porsiş we Pasoh şi sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Musulman doganlarym Allah tebarek ve taala hemmejigimizden din ugrunda çekýän zähmetlerimizi kabul etsin. Geçenki hepde sorag-jogap bölüminde bir sorag soraldy, men hem şoň jogabyny bilmedim, tahkyk etdim, elhamdülillah jogabyna ýetdim. Sorag näme? Sorag şuň üstüne boldy ki, bir obada ýa haýsy bir mekan, şäher bolsun, bir ýaşalyp beren ýer metjit bar öwde. Hulasa, gadym tertipde hulasa salnypdyr, goýlupdyr, bu gapdaldan öý gelipdir, o gapdaldan öý gelipdir. Indi şu iki gapdalyň öýüniň gatnamana ýoly ýok diýýär. Meger kişi haýýadyň, ýagny metjidiň haýýadyndan geçmeseň. Belki şolaň geçjek ýeri-de gadym metjit şekilli. Derhal surat, metjidiň indi haýýadyndan geçmek bolup dur-la. Ýa gadym şo metjit bolupdy ýykylyp metjidi aňryrakdan salypdyrlarmy bu-da metjidiň bir gapdaly haýýady bolup galypdyr şu suratynda ýagny başga ýol ýok geçmeklige bilýäňmi şu taýdan näme etmeli Oňa elhamdulillah ol menden men şuny tahkyk etdim ýetilen netije şu boldy çünki metjit ýeri bi metjit ýeri satyn alyp bolmaýar bir ýer metjit bolandan soňram ta kyýamat çenli şu zat metjit bolýar ýöne şol heýet omenaň ýa metjidiň öz bir hulasa bir iş ugrunda Gezip ahundyr, mollasydyr, ýaşuludyr. Şolaň maslahaty bilen şo taýdan bir iliň gatnamasyna ýol goýmaly. Ömür saýýany şu suratynda bolupdy barahym, şu suratynda şony metjidiň haýýadyndan hiç kim gidäl, şol owal metjidiň eýeleri, ýagny metjidi ýer diýip beren adamlar metjit diýip beripdirler, şol ýer jaýynda du, ýöne şolar inşallah haýyr-sogap baryp durjak. We şo suratynda şo tasyndan bir bölek ýerini diwarsyz zatsyz ýöne näme şu zamanda metjidiň marahym haýýadyndan geçmekdige gelmekdige gitmekdige ejaza berilmekligi gerek we başga adamlarda şo suratynda şondan gatnamaklygy gerek. Elbetde ýene-de özlerine galypdyr ki näme suratynda tedbir görsele näme suratynda şony marahym ýaňky şu muşkillerini hal etsele şaýatda islesilde ara bir Sim paýa bir zatda tiksilde ki bärek bärek adamda geçmesin diýip. Ol galypdyr özlerine. Ondan soňra musulman doganlarym ýani elhamdülillah şu sorag jogap bölümimiz Allah Taala kabul etsin beter il arasynda bähit bolupdy. Bir näçe gün mundan owal bir Hudaýyň bendesi bilen men şu Fezaý Mezaýsa çet edemde o menden bir zat sorady bilýän. Ol sorady, ol soragynda-da hop men soragy görüpdirin, jogap berjek bolupdym, başga bir iş düşdi. Oňam internete baglap, soram bir wagt gelip ýaňy jogap berjek bolamda, görsem şol näme ýazypdyr, näme? Jogabyň Mufti Merdani bilen jur gelmermika diýýäňmi? Sen bir zat diýýäň, o bir zat diýýär. Sen şona hem jogap bermejek bolýaňmy? Men musulman dogan diýdim. Men bilen Mufti Merdaniň arasynda gürrüň düşse diýdim, biziň aramyzda diýdim, gazy bar diýdim. Gazy näme, Henefi mezhep diýdim. Mufti Merdani bir zat diýipdir, bir fetwa beripdir. Men bir fetwa beripdirin. Hop, biz her gaýsymyz hop şu ussatlardan okaýan zatlarymyzy, kitapda gören zatlarymyzy aýdyp berýäs. Biz mufti bolup-da barah ýa Mufti Merdani mufti bolup ol özüne fetwa berenak. Biz ýöne bir paýy elmi okaýansak, şondan şimmarahy muftiçilik ady berlipdir. Men diýdim oňa, biz diýdim oňuşmasak diýdim, biz gazymyz bar, Hanefi mezhep diýdim. Şu wagt çenli barha boldy. Barha boldy, kebi, ara bir gürrüň düşýär, men bir zat diýýän, Muhti Merdani bir zat diýýär. O-da şu Hanefi mezhepden görenini aýtýar, men-de görenimi aýtýan, aýratyn bir gürrüň ýok. Hop, indi her gaýsy öz düşünişine götürip dur-da, Hanefi mezhepden men şuny gördüm diýýär, falan kitap beý diýip aýtdy diýýär. Ony haýtan sen şu kitaby yzarlaýarsyň, näme bolýar, muşkil, kynçylyk hal bolýar. Kime görä bolmaly, Hanefi mezhebe görä bolmaly. Kitaba gelýäň, görýäň bellije gürrüň. Etjek bolýanam men bilen Mufti Merdanyň arasynda gürrüň düşse ýa haýsy bir Türkmen il arasynda bir men Henefi mezhep diýip duran adamlaň arasynda gürrüň düşse, Gazy Henefi mezhep, muňa bir kynçylyk-da ýok, muňa bir dawa-da ýok, muňa bir hiç bir ýüzüň aşak bolmaly diýen gürrüň-de ýok, hop ýalňyşypdyrsyň-da, näme seň gören ýeriňe görä bolmandyr. Ýa öten şol bir musulman dogan bilen gürrüň edemde, ahun adam, men zeň urdum, şeýle-şeýle işiň bolsa bir o ýan bu ýandan gürrüň boldy, hom Nahaýtan gürrüňiniň bir bir böleginde näme diýýä, seňde nagadyr-ha diýmeýä, näçe ýer Hanefi mezhebe ters zadyň bar, men men muşkilim ýok diýdim. Men Henefi mezhebe ters aýtýan ýerim barmy, ters düşünen ýerim ýerim barmy, ters ýazan zadym barmy diýdim, hop iş aňsat diýdim. Getiriň aga Henefi mezhebe sabyt ediň, men Henefi mezhebiň mukabylynda boýnum gyldan inçe. Men-ä şi dogryny aýtjak bolýan, dogryny düşündirjek bolýan, Henefi mezhebere boljak bolýan. Meň haýsy bir aýtýan zadym, haýsy bir meselede mezhebe ters bolsa musulman doganlarym, men ýani Hiç bir gürrüňim ýok, ýagny men şu wagta çenli fezaýy mejazyda bir mesaili umumyda-da meň ýalňyşan ýerim boldy. Bir fetwa taýdan-da ýalňyşan ýerim boldy. Hop, men-de tahkyk etýän, görenimi aýtýan-da. We şo zady men şu fezaýy mejazyda öwürläp, aga men şuň hakynda ýalňyşypdyryn, men şuň hakynda agahym ýokmuşyk, şeýlemiş diýip men ýaňaçadan eýlam edip berdim-de. Muň näme bir utanjy ýok diýmäýin. Utandyrýar ki adamy, nebsiňe-de agyr degýär. Emma ol günden gorkmaly ki, Hudaý Tagalaň ýanyna baryp, daban o tada ýüzümiz gyzarmasyn. Çünki şu wagt özem men şu wagt ine otyryn şda siz sorajak indi. Men-de başlardan ol jogap berjek. Men şda her näme aýtsam, sen halaldan haramdan soraýaňda, şerigatdan soraýaň. Şu meň her aýtýan zadym Hudaý Tagala şeý diýip aýtýa, Pygamber şeý diýip aýtýa, şoň dini şeý diýip aýtýa diýdigim bolýar musulman dogan. Onsoň şu taýdan inşallah Tagala gaýrat edeliň hemmejigimiz el ele bereýliň, hulasa agzybirlik aramyza gelmeklikden çirim iňki behterin ýol näme musulman doganlarym Henefi mezhep. Mezhebimiz näme diýse inşallah Tagala şoňa görä bolaýlyň. Hop baraýlyň musulman doganlaryň soraglaryna başla. Ahun Salam aleýkum. Wa aleýkum salam we rahmetullah. Salam atýarsyň? Gowmy ýagşymy alyň Ahun däde? Allah gowy. Gowmy özüň? Gowy gowy Allaha şükür. Allah kuwwat Ahun däde. Bir kuwwat salam bol. Jan garawat işiň bolsa. Hawa bir sowalym bar Ahun dädem. Hawa. Şi juma okylandan soňra iki rekat farz okyýa ymam. Soňra çykyp gitýärler şyla, şy çykyp gitmäň näjere şi, aýa öýde-de okysa bolýamy şony ýa-da şo tada okymak gowmy? Şony bir sorajakdym ahunda, elleň agyrmasyn. Tada boldy inşallah. Ozum musulman doganlarym sorag şuň üçin. Juma okylýa, öňünçä ne dört rekat sünnet okylýa, soňra iki rekat ymam farz okyýa. Şo farzdan soram sünneti okyman çykyp gitýänler bar diýýär-de. Şuň hokmy näme? Dykgat ediň onda ne tenha jymgaň sünnetleri, belki bäş wagt namazyň öňündäki sünnetleri, ki ertir namazda bolýar, öýle namazda bolýar. Haýsy hem bäş wagt namazyň sünnetleri, hem jymgaň sünnetleri. Şolara asyl afdal, kän sogaply zat nirde okymaly? Men öýde okymaly. Pygamber Aleyhisselam mübarek sözi bar, La tej'alu buýutakum Öz öýleriňizi gabyr aýlandyrmaň diýipdir. Gabyr aýlandyrma diýýän näme? Çün gabrystan baryp namaz okylýan ýerde, gabrystana baryp-da bara hem sen zyýarata barjak bolsaň, gabrystanda sen baryp namaz okymaly, bärde Tedrimde okýardyň, Martada okýarsyň ýa öýde okýardyň. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Öýleriňizi gabyr aýlandyrmaň, ýagny öýleriňizde-de namaz okyň. Onsoň şu taýdan sünneti Resulullah Aleyhisselamyň öz asyl sünneti şu sünnetleri öýde okymaklyk. Çe öňündäki sünnet bolsun, çe yzyndaky sünnet bolsun. Onda afzalyň gürrüň şi, sünnetden beter gawy. Ýok, biri ony etmände metjitde okaýan bilende, o-da sünnetden sabyt zat däl. Ýöne efzel şi ki, şony asyl şol bara hem gelip öýde okamak. Indi bir adam çykyp gaýtýar. Eger öýde okajak çykyp gaýtsa, hop, ol beter gawy iş edipdir. Ýok, asyl sünnet okaýmaly däl diýse, hop, oň gürrüň jüdägini o bir ýalňyş gürrüň. Şon jumgadan soňra bar ahim, alty rekat sünnet bar. Juma iki rekatdan soňra dört rekat sünneti muakkede hetmin okynmaly. Ol galan ihtiýat ýaňky sünnet häzir wagt diýip okylýar ahim. O da mustahap okysaň beter sogap eken, başlaryndan gaýym durmaly. Biraz okynman iki rekat sünneti de yzyndakin onda bir günäkärçilik ýok musulman dogan. Bolýar sag bol ahynda elleň agyrmasyn. Bolýar bolýar. Haýyş edýän. Ya Allah. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Hany oğlum gawy. Alhamdulillah. atıyorsun. Allah'a şükür godama. Can garawat işiň bolsa. Azahun şu şumat şans diýerler daýy şumat meň şansym ýok diýerler şo näjüre şo dogry zatmy näjüre şo da. Wada 31-nji aýat Sure-i Şurada gelýär. Ve ma asabakum min musibe fe bima kesebet eydikum. Allah Taala siziň başyňyza her bir kynçylygy geçýär, narahaty düşýär, öz bolup berşiňizden diýipdir Hudaý Taala. Ve ya'fu an kesir köpünden afu etýär diýip. We şoňa meňzeş Kuranyň başky aýatlarynda ve lenebluwennekum hetmin hetmin sizi synag etjek diýýär Hudaý Taala. Imtihan etjek diýipdir. On bütin Kuranyň aýatlaryny gözleýäňde şu biziň başymyza gelýän zatlar ýa synag imtihan şi Ýa bela şi. Synag imtihanlyga hop bilen synag ýer. Sen Hudaý diýseň, pygamber diýseň, şerigat diýseň, sen hemintüri jennete gitmeýärsiň. Efehasibtum en tedhulul jenne, siz Hudaý pygamber diýdiň, kyýamat diýdiň, men o dünýä iman bar diýip aýtdyň diýýär Hudaý Taala. Onda siz güman etýäňiz jennete girerin-ka diýip. Halyky o geçenleň başyna gelen zatda gelmän olanaz gynçylyk çekdile, gurlula, ýenjilile, sögülile. Olaň başyna gelen zat gelmän siz jennete girerin-ka diýýäňiz diýýär Hudaý Taala. Biz onda din ýoluna, diýanat ýoluna, şerigat ýoluna barýarkaň kynçylyklar gelýär, şu bir baş näme şuň synag, imtihan Allatala synap dur, bendäm durýamy ýa duranakmy, dili bilen aýtýamy, ýüregi bilen aýtýar. Bir bu botlar. Ikilenji gürrüň näme, ikilenji gürrüň başymyza her näme gelýär, bela. Belalyk näme bolýar? Meň bolup berşimden seň bolup berşiňden bolýar. O wagty Kuran maňa saňa şu iki däne gozinäni beripdir, mundan başga jüdägäne bir gozina, Kebarahym çopanyň aýagyndan bilýändir türkmenleriň agzalary, gelniň aýagyndan bilýändirle, bilmeýän Marahym palanyň eli ýeňilmişdik, palanyň aýagy agyrmyşdyk, bilmeýän şoňa meňzeş Barahym, ýa ýyldyz palan ýerde, ýa bu palanyň sähetde, ýa şoňa meňzeş zat, ýa sen şeýle kelemet şansyň, bu belkul Kurana ters. Şu göze şans diýen kelimäň özi biz hakykatan çans diýildi ama çans iňlisçe şo. Şans diýenler näme? Surpriz diýilýär. Ýani çizi hotba-hot peýda şeýle birden boldy diýýär. Halyki imanly adam näme diýýär? Ýagşy bolsun, ýaman bolsun Hudaýdan diýýär. Taňryda ýelek başy gymyldymaz diýýär. Biz onda bize şol zendigimizde her bir kynçylygy gelýär. Ýa gawulygy gelýär, ýa muşkiliki gelýär, şoň aňyrynda Hudaý Tagalaň eradasy, eradasy bar, ýa meni imtihan etdi Hudaý Tagala, ýa-da meň başyma şu geçen bela. O zaman diýdim, bir zada şans diýip düşünende näme etýär? Sen Hudaýdan daşaltýar. O näme diýip? Çünki sen Hudaý Tagala meni gawy görýär, seni gawy görýär. Günäkärçilige garşy gidende kakýar-da. Bilýäňmi, bir başyňa kynçylyk getirýär, muşkilat getirýär. Şu zatlar bilen men düşünmeli, hä, men baryp barýan dogry däl-ow. Alyp barýan duýgym dogry däl, o Hudaý Taala meni söýmändir diýip düşünmeli. Emma wagty şu duýgy gelende ki biziň başymyz muşkul düşende, muny şansyň boýnuna oklasak, günüň boýnuna oklasak, aýyň boýnuna oklasak, ýyldyzyň boýnuna oklasak, çopanyň taýagyna, gelniň aýagyna. Näme papaýja süri, mende günä ýok diýýär. Şansda bar diýýär, bilýäňmi? Ondan şu Hudaýdan daşary. Oň sahabe-i-kiram razyýallahu anhum El-Mu'temed fil-Mu'tekad diýip bir kitabymyz bar. Ýedi ýüzlenji ýylda-da ýazylan kitap, akyda kitabymyz, Henefi mezhebiniň özünde ýazylan kitap. Şonda sahabe-i kiram razyýallahu anh Pygamber sallallahu ýaranlar näme boldy diýýär. Ýörüp barýarka aýagy taýsa, näme etdim? Näme günä etdim? Aýagym taýdy diýip gümän pikir ederdi diýýär. O zaman şu duýgy bizde bolsa, haýsy bir kynçylykdan, haýsy bir narahatydan Biz ders alýas, ybrat alýas, Allatala mutewejje bolýas. Emma bu duýgy bolmasa, maşyn agýar, motor ýykylýar, haýsy bir başyna kyn düşýär, şol şansym ýok diýip aýlanyp ýör, özi papaýja sürüp, özüni günäkär kökedenak, bu ders ybrat hem alanak. Onuň üçin taýdan kelime-i şans ýaýan sanan adam külen dogruja Kurana ters, beýle bir etikat külen ýaýan dogry däl ýaly. Boldumy inşallah? Şu wam nädire şu wam wam almak. We de gynansak-da, we de wamlar eke şu wagt şu Iran zeminiň banklaryna berýärler, biziň fykhymyza görä däl. Biziň şu wagt ussatlaryň biri başlada, Mufti Abdulaziz Hanefi, Ejre Ahun Tazy Hanefiň öz ogly. Şu ussat öz bir ýagşy niýeti bilen şu banklary bir bankda şu banktary yslamy edip, şonuň aňyrda ulakan ussady barmy Mufti Taki Hafizahullah. O banktary yslamy Pakistanda älem jahanda nagaz ýerde ýöreden adam. On bu ussat da bar haçan şoň şägirdi. Şoň şägirdi ol ussadymyz bar ahyr şu banktary yslamyny bene işleň hany ýördüp bolmarmyka? Şulaň ahyr ýol salyp bolmarmyka diýip özi şo bankdan birine baryp da kömekçi-de bolanda arada-da men dos oglanlaryň birini maňa deň urdy, men şeýle şeýle ussat şonda okyp, ýa ders berip ber diýen ýalak işläp ber diýdim-de. Ony şoňa deň uranda, onda o-da jogap beripdir, bolmaýar diýipdir. Nädip bolmaýar? Şony biziň diýenimizi etmeýärler, bilýäňmi? Onsoň şo taýdan hetdil imkan o zatlara golaýlaşmaly däl. Eger golaýlaşjak-da bolsaň, şo ussat elhamdülillah şoň hakynda işläp bilýär, şu zat diýip, öz şo şoň zady bar, istihdam bolguly ýalak. Şol gawy habar bar, şondan habar alyň. Eger Hanefi mezhep boýunça şo ussadyň berýän rahnumaýysyna görä. Eger bank siziň diýeniňizi etse, alyň. Ýogsam-da, el çekme bolýar. Dogry ozar, egri azar. Bir bank wame izdiwaç diýdi, ýene bir zat diýdi. Şular gynansak-da biziň fykhymyza görä däl ýaly. Hop sen indi ijaza ber-de haýyş edýän. Boldumy inşallah? Bir haýyş edýän, o-da nefere bir sorag etmeli. Şo başy gözeşdiremok, olaň haklary gitýär, bolýamy? Boldy, sag bol, ony Sen özüň huruç, özüň huruç sura haýyş edýän. Tamam, Özüň huruç sura. Bolýar, Allah kabul etsin, bolýar, haýyş edýän. Gel bolýar Alijan. Ha. Pälwanyň gelmesi kyn boldy. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum, we aleýkum salam. Hany oglan gowumy? Hudaýa şükür elhamdülillah. Tamam atyrsyň. Bagyşla garaňkyda otyryn men ýeme baryp gitdi şu wagtlam. Ýok rahat bol haýyş etýän. Hop hawa. Jan. Şo elgünki ekstat haram diýipdiň. Hawa. Ogam öýde saklamak dogry däl, bereket gaçýar, sereşde girmeýär diýdiň. Hawa. Onsoň meň şumaraňy iberdiň, men telegramda gat boldy, telegram gelenak, sen telegramdan ibereýin diýdiň, ýöne men şuny fakat biljek bolýan zadym, haýsy kitapda gelýär şu, haýsy jeldinde, haýsy sefede şulary maňa aýtsaň gowy boljak. Muň hakynda bar ahym, Reddul Muhtarda-da gürrüň bar, Fethul Kadirde-de gürrüň bar. Ýöne wede her kime gerek bolsa men eger sen telegramdan geldiň maňa, telegramdan gelen bolsaň şuň öz hakynda 87-nji ýylda ýani heştady heftde Baglyk diýen obada Bergelanda gadym Maksud ahun merhumyň mesjidinde Şo taýda şoň hakynda oturyşylypdyr. Men o ýerde ýokdum. Biz o wagt hala okyp ýatýardyk. Oturyşylypdyr. Fetwa ýazyp, hut Mejmei Fykhy Türkmensära şoň hakynda oturdyp, hemmesi bir çukura tüýkürip, fetwa berdiler, kişilerden haramlygyna. Şo fetwada bar ahym muhtelif Hanefi mezhebi kitaplaryndan fetwa bar. Reddul Muhtaryň özünde-de bar, Fethul Kadirde-de bar, muhtelif kitaplarda bar şoň hakynda bar. Muňa çok güne muň hakynda eger şu fetwa gerek bolsa, sen maňa telegramdan şony peýam berdiňmi? Peýam berdim ki ýöne sen iberjek diýdiň o soram gat boldy telegramym gat boldy gelmändir şu wagtlam. Gözüňe degýän onda indi seň muşkiliň bilýäňmi? Sen bolsa whatsappdan gel muşkil ýok. Whatsappymda bar da meň. Nusda diýýänçä nusda deşetse panç haçda sen nemese whatsappdan gel. Şo olar nebeştali. Whatsappdan ibereýin. Ýok bererin. Onsoň bi Mewlud hany hakynda näcire? Gözüňe döneň öde, sen nefere bir sorag soramaldan öde biz Mewlud hany-da kabul, muşkilimiz ýok, eşidýäňmi? Ýöne Mewlud hany kitaba görä bolmaly. Şu wagt namaz kitaba görä bolmaly, araza kitaba görä bolmaly, haçda kitaba görä bolmaly. Belli gürrüň dälmi? Belli gürrüň da şeý dälmi? Mewludi Nebi bolanda hoş bolmaklyk, ýyly onka jelse tutmaklyk, Soňra oturmaklyk, gürrüň etmek. Böyle bir şerigat taýdan bar ahim, Pygamberimiz hemişe bir gürrüň etmeli. Ýöne kişi men ilanlar okudýan mowzukany mezhebiň kitabynda gelen zatlara dogry däl diýýär. Ol başly ýene bir ýemem bar, men sen şu wada çenli bir Olakarak ahulla bilen munazara edip gördüňmi şu wada? Sen dost dokuň açdan habary ýok diýe. Şu wagta çenli 3 sany munazara boldy. Ýok, biri Behleke. Hawa sen biri Ahun Behlek. Hawa. Behleke ahun geldi. Mundan tarapdan ýan kol Akgalada Akmad ahun tagsyr. Seýfiýäň men pir diýip oturany. Ol Kelalada ki ahun Nowruzy. Ha, bolupdy, bagyşla muzamda boldum. Ne haýyş etýän. Allah ýaragyň bolsun. Bolýa gijäň haýyrly. Başlaryň huruç gyra musulman doganym. Allah. Gelmesi gyýrak boldy. Inşallah gelip sorag etmeklikde şol depeden gaýtýanlar bilýäň. Her kim nobatyna görä kim öňçä gelipdir. Inşallah men şo nobany raýat edeýin. Bäzen internet zeýif bolýa, zat bolýa, ola wesl bolmaýa, hop ola bir aýra gurrun bar. Hawa. Hem her gaýtym men şu depeden bir tertip inşallah gurup gaýdaýyn. Ke hiç bir benden haky ýalmasyn. Gelmek gyrrak boldy. Murut hany hakynda başga adam hakynda nagadyr ha gürrüň bar. Sadaja gürrüň musulman doganlarym. Ketaba görä Murut hany bolmaly. Ketaba görä namaz okymaly. Ketaba görä azat tutmaly. Gynansakda şeýdilip duran işler şu wagt. Waleýkim salam. Hanefi mezhep boýunça gyna musulman doganlarym dogry däl şeýdilip duran işler. Sen namaz boldy namaz. Namaz sen 4 rekat, 2 rekat namaz. Şuň haýsy birçe ýerinde başdan ýok dogry ha. Birçe ýerinde ýalňyşypdyrsyň. Şo ýalňyşan ýeriň wajybatdan bolsa ýa farzyýatdan bolsa, küle sen namazyň dogry däl. Wajybatdan sen secde sähweden wajyp bolýar. Näme bolýar? Jogran bolýar. Ýok, wajyp namazyň küle çykypdyrsyň, namaz ýa başdan okyn bolýar. Wagty ki namaz iki Hudaý Taala Kuranda buýrupdyr. Pygamberimiz 23 ýyl pygamberimiz buýrupdyr. Şerigat boýunça ýykan-ýykan ýazyldy. Gelipde bar hem bir juzunda namazda ýalňyşanda seň namazyň öwrüläp okylýarmy, okymak gerek bolýarmy-da? Aga Mawlud Halinde Hanefi mezhepde şaraýaty bar, ugry bar, ulamaly ýazypdyr, kitaba görä bolan musulman doganlarym. Şeýdipdir Mawlud Hany gynansak-da kitabyň aýtýanyna görä. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Gowmy? Sen menden sorag sora, men jogap bereýin. Hop. Başga musulman dogan getiräýin, bizde samsyklanmagyňa-da gerek ýa, sizde gerek ýa. Hop. Näme ekenim? Şondan. Ya Allah. Käsemler maňa bikar ha bilýäňmi? Sübhanallah. Gelip du, sen menden sora diýýär. Men senden sorajak bolsam, sen gapyňa bararyn, gurban bolaýyn. Internet zeýifmi bilmedim. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Salam atıyorsun. Ajakum gowmy ýagşymy? Elhamdülillah. Gowmy halyň? Gowy elhamdülillah. Bagyşla men ýüzüm köketmän nu şeýle rahatrak. Müşkil ýok. Sorag soram sana dogan. Salam aleyküm. Jan. Öten akşam öten akşam şu Mufti Merdanyň laýwynda Biri bilen gürrüň edip durkaň aýtdyň, şu Hudaý Tagala meselen şerap hökmünde üç defe meselen aýat inderipdir. Bir defe haram diýmäpdir kamilen, size zereri bardyr diýipdir. Oňam üçlenji defesindemi näme haram diýipdir. Oňam şu dogrumy şu aýdyşym? Düşünişim dogrumy? Ha, düşünişim dogry. Sual boldy şu meger Hudaý Tagala öz berjek hökmüne bir hakim dämişdikmi, gaty dämişdikmi, o näme diýip nezeri tägyr edipdir. Äwwel haram dämişdik, soňra haram edipdir şony. Şu maňa sual boldy dogrusy soraýyn diýdim. Ýok haýyş etýän o däl, musulman doganyň soragy şu ki meşrubaty alkoli, içgi, arak, şerap o zady adam mest etýär. Allah teberek we taala şuny üç merhelede, üç däne wagtda şuny ýuwaş-ýuwaş haram edipdir. Awalkyda we ýeseluneke anil hamri wal meýsir kul fihima ismun kebirun we menafi'u linnas diýipdir. Eý Muhammed Mustafa sen arak-şerapdan soraýarlar. Şuň hokmy nä horum? Onda Pygamber sallallahu şonda Allah taala sen şeýle şeýle aýt diýýär ki fihima ismun kebir. Olakan günä bar. O näme bar? Şunda peýdaly-da bar diýipdir. Ikilenji merhelede soňram Allah teberek we taala onda diýýär ki we la taqrabu salate we entum sukara. Şu suratdan siz namaz okaňyz mes bolup namaz okymaň diýipdir. Onda nagda sabyr terk edipdirler. Ta üçlenji merhele küllen haram bolýar. Musulman dogan soragy şu näme merhele merhele haram bolupdyr. Muny Maariful Kuranda Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýh açyklap aýdypdyr. Kişi Allah tebarek we taala şeýtmekligi bendeligiň ýagny tagatyny gözlemeklik. Näform diýip ýa Ýa şu wagt Allahyň Hudaý sen bir zat terk et diýip aýtsa aňsat däl-de. Bendene bir ugurdan bir zat terk etmeklik şu wagtda mana bir adam motap bolupdyr bir zada. Şu häşiş şu bäňgü haýsy bir gördi motap bolupdyr. Sen alakam şu üjek bolsaň näform beter kyn. Oňa Allah tebarek we taala bir agyz jort kesip eger muny Aperin haram diýip aýdan bolsa bendelerine gaty agyr degjekmişdik. Şo da Hudaý tebarek öz hikmeti bilen, öz rahmaty bilen, öz mähribanlygy bilen bendelerini ýuwaş-ýuwaş hakynda rahnuma etdi näme etdi ahyrda külleşiň haramlygyny aýtdy. Ony sada bärde mesal urýarlar. Sada mesal üçin şu sen bir dükdere barýaň. Bir dükdere baranda sen şo bir nusga berýärler. Şu sen nusgaň şi. Iki aýdan gel diýe. Gelende nusgaňy öwret diýe. Soram ahyrda nusgaň öwret. Näme edip dur şu dükder? Meger o ahyrky nusgany bilmän durmy näme? Ýok. Ahyrky nusgany bilýär, awalky nusgany bilýär. Ýöne seni now'i ynsanyň şu bir merhile tedrijisi bar, ýuwaş-ýuwaş sen jismi taýdan, ruhy taýdan, hat-da jismi taýdan seň bedeniňe adat berip dur, şu asly mezitçini seň wujudyndan çykarmaklyga. Bu-da şol bir hikmet bilen bolan zat musulman dogan, başga bir zat ýok adat. Dogry. Sag bol Hajy Aleýkum. Aleýkum salam. Esselamu aleýkum. Aleýkum salam. Salam. Gorgun birteden ahun ýegeniň oňa da samsyk diýýäň be. Gözüňe döneýin, aňyrdan gelende bir ony tanydarsyň da, gap-gara men näme bileýin sen kimdigiňi. Gawumy halyň Allah kuwwatda. Sen gawumy? Bir şek etdim ki, bir şek etdim ki ýegeniň sesi. Aý bula kimde bolsa. Ýok, men sorag diýenim bar, men sorag diýenim sorag bir sorag ehtiram bar arada. Sorag diýip batdygym da men sual sorag näme zat bilýän men. Ýegenjan men bagyşla men seni tanymadym şol bi fezaý mejazyda sögýän eken söýýän eken ne bilýäňmi? Näme Näşerden bir gelado diýip sowuk gördüm bilýäňmi? Bagyşla bu adamy. Däme Allah saklasyn. Ýok haýyşt etdim. Ýok bir ýa men bir salam aleyk edeýin diýdim. Öňem Tehranyň ýolundan gelýän. Men başa halkam zahym bolmaýyn. Allah kuwwat bersin. Ýegenjan gözüňe derin. Allah ýaranyň bolsun. Sag boluň gelediň. Bolýar. Bolýar. Hawa men birazjyk seri hak etdim da. Allah muvaffak etsin kutaýlamyzy. Musulman dogan gelibilmedi. Hop. Şu pälwan menden getiren ýalakdym. Bir göräýli. Bismillah. Kardeş dura sen näme barýaň? Aýamyny ursaň näme barýaň? Ha. Salam aleyküm. Assalamu aleyküm mufti däde gowman. Aleyküm. Alhamdulillah. Salamatyn mı? Jaň garawat. Soruň bolsa sen aýdaga. Hop. Sesiň kuwat ýedi aýdaga. Sesim barýar mufti sahib. Ha, şu wagt gelýär hawa, şu wagt gelýär aýdaga. Jan, işiň bolsa. Internetiň zeýif. Internetiň zeýif. Esselamu aleýkum Ussat Hafiz Amanullah. Wa aleýkum salam wa rahmetullah. Salam otyrsyň? Bolgun alhamdulillah Ussat men Kümmetden Akgaýa odum bolýan. Jan haýyş etýän. Şi Bazarhaý Malydan bir soalym bardy, Arzy Digital muretde, eger tehkykatyňyz bolsa. Hawa, Arzy Digital şoňki bir täze dörän zat bilýäňmi? Ulamalaň tefawut raýy bar. Men şu günde Mufti Abdulhamide Arap şi Torbetijamyň ulakan muftisi, elhamdülillah şu günde şony kepleşdim. Şon munda ol şonuň habarlaşyp durun şoň hakynda. Elhamdülillah şoň hakynda ol bir erzleri ki, ýani jamaada, jahanda Ýani mamla bolupdy. Bölegiňki poçtany döwletidi bolmady. Çün bitcoiniň sen ulakan gürrüň şu boldy kagyň poçtany döwletidi ýok diýýäň. Poçtany döwletidi bolmasa-da ol bir ärzler ki şuň hakynda şu forum mamlat bolupdy. Şolara ejaza beren ulamala bar. Kabul etmeýänler-de bar, ejaza beren ulamala-da bar. We alhamdulillah men dogrusy şol ejaza berýän ulamala-da bir kişejik ulamala-da Pakistanyň ulakan ulamalaryndan Şu mebnasyna şu bar şonuň jawazyny berýärler. E, ussa şol kabul etmeýän ulamalar haýsy näme mowzusyny kabul etmeýär şi arzyň? Şefaat mesele poştbanasymy şo ýa-da? Ulakan gürrüňä poştbanaň gürrüňi. Eşitýäňmi? Şon ki hamana sen şu wagt hop sen 1 milliard alýaňma, 2 milliard alýaňma, meni sen ene 500 million alsak, 100 million alsak-da bar ulakan zat maňa saňa. Alakalam şuň arkasy boşasa, Bir najur da ýani bir aňyrdaý bu bolmasa o diýer ýarak biziň köpimiz bar hem aňrymyzda edafa zat ýok. Ondan şu taýda ulakan bir gürrüň. Ýogsam bar hem erzlige gezek gata bar hem şu wagt biziň öz jüblemde pully denen şu kartda duda şeýle dälmi? Indi o gadymky pul sökülen ardan gidip bardy diýen ýaly agyn. O taýdan kän muşkil ýok. Beter şi poştwany döwletidi bolmadygy derekli şuňa agram berildi. Alhamdulillah hulasa şuňa jawaz beren ulamalar bar. Muamalat zat etseň inşallah sen şuň muşkili ýok ýani. Ha boldy. Jazakumullah haýran. Ýene inşallah öze maslahatym şi her bir iş etjek bolsaňyz istihara ede bolyň bolýamy? Ýani şi her bir iş bolsa öýlenjek bol, lasa ärze girjek bol, haýsy bir iş tutunjak boluň istihara ediň bir görüň Hudaý Taala siziň hakynda nämäni haýyr görüpdir bolýamy inşallah. Inşallah inşallah. Özüň huruçur aga. Salam aleykum. Waleýkim salam. Hany oglan gawmy? Ahun näde gawmy halyň? Köňli gurgunmy? Aman otyňmy? Elhamdülillah. Jan garagöz işiň Alamat bol, dogan kol, özüňde kabul bolsun. Ahun näde bir iki däne soalym bar senden. Birisi şu kürük Birinji däne sorap. Bir däne. Aý, o da bir däneň yzy. Hop, aýt göräýin. Birisi kürük dogam öwretdi. Şu ölüň ýanyna aýrylandan soňra bir adam meýet bolandan soňra şoň gapdalyna bir kürük doga diýip bir zat goýýarlar. Şoň illet goýmaz ogullan barmy ýa ýaň bärde dören bidetmi ýa? Muň hakynda biziň mana Ad-Durrul Muhtar diýip bir kitabymyz bar. Şu Ad-Durrul Muhtar diýen bir kitap bar, şoň etegine haşiýe berip Şafiniň kitabynda Reddul Muhtar diýilýär. Ad-Durrul Muhtar Allama Haskefi rahmetullahi aleýhiňki. Reddul Muhtar Allama Şami rahmetullahi aleýhiňki. Onuň şu Ad-Durrul Muhtarda biri diş görüpdir, bir zat edipdir, Bismillahirrahmanirrahim ýazylanda bir zat edende, Aý sen gitseň gidiber diýen ýalak, saňa hesap-kitap ýok diýen ýalak bir zat getiripdir diýýär depede. Olam etekde şoň Reddul Muhtarda Allama Şami rahmetullahi aleýh ki şeýle bir zat külle fetwa ýok diýip, külle fetwa berip goýupdyr. Onam biziň bäzen marahym bir ahun mollalarymyz hemmesi däki elhamdülillah biziň ahun mollalarymyz tahkyk etýän kän kitap gözleýän azy. Bäzen şuny marahym şol görlen dişe görä bir dil ýurun bir getirip ýola salypdyr. Soňkuly-da şuň marahym hasymyz hakka jaýlaşypdyr. Soňkuly gelip görende bolsa maňa bir zat ýa wehhabi diýjek bir zat diýjek-de şo garşyna galypdyr. Kitap boýunça Reddul Muhtar diýýär Allama Şafi rahmetullahi aleý, Hanefi mezhep boýunça 118 fetwa şoňa berilýär. Şu zat dogry däl, şerigat boýunça dogry zat däl. O bir, bir ýerden gelipdir da şu gürrüň, bir ýerden gelipdir, şony indi aýyrmada gürrüň bar bilýäňmi? Sen şony aýyrjak bolsaň, sana ala basgy da, sana şu wehhabi töhmet durýarlar. Şol ýaly kepden bir zatdan çekip, nagadar-da aýdylmaýan gep ýaly dogrusy. O şony goýuň, ahu näde, o-da soally şo. Şony goýaňda zyýany barmy? Hop şo bir Kuran biriniň ýanynda durýar bir zyýany, bir ançanany ýok ýaly görünýär-de. We-de, men özümden aýtmaýyn, Reddul Muhtarda gürrüň edipdir. Hanefi mezhep boýunça şoň üçin gürrüň bar we-de, halda, halçada, diwarda, bir zatda. Aýaty Kuran ýazylmaly däden, hatda namazyňa ýazylmaly näme üçin depelenýär, harlanylýar? Ozam o tazyky gabyr-da, gabyr ki o tazy özi iňki jesetleň içinden porsy jeset bar adamzadyňky diýe meger ki şehit bolmasa, şehitden öňünden pygambar bolmaz. Ozam wagty ki sen gelip şurada aýaty Kuran ýazmaly, aýaty Kurany inäne kem üç günden soňra jeset çişýär, çaşýar, porsyýar, aňkyýar. Şondanok ýerde goýmaklyk şerigat boýunça men aýdamak, Reddul Muhtaç meň arkamda duran kitap, şonda küllen dogry zat, dogry zat däş diýýär. Wagty gelen atly suratynda halyňa halçaňa, namazyňa ýene bir zada aýaty Kuran ýazyp şoňa harlamak dogry däl bolýarmy ho diýýär, bu be terika owla dogry däl diýip. Ondan şu taýdan muny ehanet be aýat, ahadis, duaha şu zatlar bu dogry däl musulmanlar. He, o ahun näde? Şuň bir adam meýet bolanda jynaza okulandan soňra şul adam näjir etdi diýýärler, oňa ola ýagşytdy diýýärler, beter gowy adamdy diýýärler. Şu-da Bar zatmy, ýok zatmy sen bilýän. Ol Hanefi mezhep boýunça aňda pygamber hadyslar bar ki bir adam ölende yzyndan ýagşy aýdylsa diýýär bilýäňmi? Ýagşy diýilse. Ýagşy diýilse näme boldy diýilse, o il arasynda gürrüň etdi uly derpeşe gürrüň etýän näme bolma adamaý? Gawy adamdy, ýagşy adamdy. Şo yzyndakylaryň öz şaýat bermekligi şol adamyň Hudaý tebarek we taala magfyratyna salmaklygyna sebäp diýipdir. Emma biki türkmen il arada muny sorap, näjir adam diýip bar hem Bu musulman dogan kitaba görä de. O biziň öz mysal ýanymyzda biri soraýan-da, palany näjir adam, näjir adam. O, o-da bilýär şoň binamazlygyny. O duranlaryň biri mene günäkär boljak ýa, mene günäkär boljak ýa diýip aýtýar. Hop bir bir ahunede ahunede bir bir musulman adama ýagşy adamdy diýip özi bir gaw sen özüň aýdyp otyňda syfat gaw iberseň şoňa görä gawy bolýar diýip otyň. Hop birine ibermek zyýany ýok ki ançanany sen özüň diýip otyňa şu wagt. Gürrüň şoňsune kitap boýunça Şerigat boýunça bir zat gelipdirmi, şu gelen zady üýtgetmeklik hakymyz ýok. Ne kemeltmek hakymyz bar, ne käneltmek hakymyz bar. Hamana göze, doga etmek gowy zat dälmi ölülerden çüri? Hawa. Şu wagt Hanefi mezhebiň ençeme kitabynda gezigli, Merkatda-da ýazygly, sonra kime adres gerek bolsa men ibereýin, jynaza namazyndan soram salam berýäň iki tarapyňa, eliňi galdyryp doga etmeklik günä diýipdirler. Näme diýip günä diýýär? Soň pygamber jynaza okypdyr, sen pygamberyň jynazasyna birden doga artdyrdyň diýýär. Sen wagty jynaza namazynyň yzyndan soň eliňi galdyryp pygamberiň sünnetine ters sen bir etýärsiň, dogry däl bolýan bolsa, bu külen esen mana bu-da şony ýaly üýtgetipdirler-de, tertibi üýtgetmek hakymyz ýok. Gawy, we-de dykgat, we-de her gawy zat dinde Her bir zat dinde bolsa şol diniň aýdanyna görä bolmaly. Kitabyň diýenine görä bolmaly. Ne kemeltmeli ne kämeltmeli. Hamana men şu wagt namazy alham okaýan-da men şeýle dälmi? Men mundan beri iki alham okaýjakda sen näme diýýäň şoňa dogry bolarmy? Dogry bolmaz. Ne dogry däl? O kitaba görä däl-de şeýle dälmi? Sen şu ýenäjir adam ýagşy diýip namaz diýýäniň, namaz diýýäniň bu farz. Farz zatlar agzap otyň. Bu bu sen aýdyp oturan sünnet men aýdyp oturanlam. Bu ola bilek bir bilen ihtilaf bar. Garaz sünnetde sünnet etseň gawy. Ýöne hop garaz sen özüň Sünneti sünneti üýtgedip durňuz. Sünneti etseň gowrugyny gürrüň ýok. Sünneti üýtgedip dursuňyz-da. Sünneti üýtgetmek dogry däldir. Meger bize ähli sünnet diýmeýärler. Näme üçin? Çünki sünneti pygambere görä edenseň-de, o sen şol sünneti üýtgedip dursuň-da. Şu jynaza namazda sen şu dana namaz okyp durkaň eliňi galdyryp doga etýärsiň. Hop şu bir sünnet-da. Näme etseň bana hoşda üýtgetýärsiň muny. Ony şony üýtgetmek dogry däl bolşy ýaly, bu tada-da şuny üýtgedilipdir. Soramak gürrüň ýok musulman dogan. Hop, maňa ejazam indi. Ejaza, ejaza Allahdan sana. Garly bolýar. Eger şi äsli musulman doganlar mana hem düşünilse diýende, ýani biz kitaba görä bolmaly şeýle. Biz ähli sünnet, ne biz ähli sünnet diýende? Çünki biz sünneti pygambere görä bolansoň biz ähli sünnet diýilýär şeýle. Perde sen bir daga dur. Essalamu aleýkum. Salam aleýkum ussat. Aman men bir daga towzi bereýin. Dikkat musulman doganlar. Sünnet diýilýär näme diýip? Şol sünnete görä bolansoň da Sünneti ne kemeltmäne hakymyz bar, ne käneltmäne hakymyz bar. Ine şu pygamberiň aýdan Pygamber bir zat diýipdir dämi? Şo närseni üýtgedip bolmaýar. Ýene bir mysal goýulgada, şu sen Mekge şerife baranda, Mekgäni gördüňmi, gördüň, ne hon doga etmeli? Ulamalaryň hany ol hon bir ýani bähs bar. Aýat Mekge şerifi görende eliňi galdyryp doga etmelimi, eliňi galdyrman doga etmelimi? Nagadar bäs etýänler ahyr fetwa beripdirler, eliňi galdyryp doga etmeli. Şu bäs nämeden çürim? Şu bäs şundan çürim ki, Pygamber aleyhisselam şu Mekgäni görende, haj edende, parz haj edende, ýa umra haj edende, şuny elini galdyrypdyrmy, galdyrmapdyrmy? Ulamalar şuňa şu gadar ähmiýet beripdirler. Biz indi bu günki rahatjak özümiz bar, aý näme aýby bar? Ha aýby şu ki, pygamberiň sünnetine diýer. Sen özüňe ähli sünnet diýme, bize saňa zat diýmäli bilýäň. Sen ähli sünnet bolýan bolsaň, Hanefi mezhep bolýan bolsaň musulman dogan. Dogry şu kitabyň aýdanyna görä ne kemeltmeli, ne käneltmeli. Sen şu namazyň hakynda şeýle, namaza entejik bir gymyldaňda sejde wajyp bolýar diýýär. Sejde wajyp bolýanda sen manahym sejde goýmasaň namaz öwrä bakym bolýar. Näme edipdir sen? Içinde Hudaýa sögüpdirmi? Pygambere sögüpdir. Näme edipdir aga? Tertipden çykypdyr. Alham iki okypdyr. Teşehhudi iki okypdyr. Turmaly ýerde turmapdyr. Oturmaly ýerde oturmapdyr-da, şeýle dälmi? Jan garamadym. Işiň bar. Gowy mal okansa. Armaň Allah. Damatym bar. Salam. Jan garamadym. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Ussat, ýaňy men bir oglanlaň biri story edip goýupdyr, bir ahullaň biri, ki bir iki däne gyz bilen gürrüň etýän bolmaly zat edip. Bilmeýän şoňa doga berýänmi, näme etýän bolmaly, oň bilen häki edip, o gyz-da el uran bolmalymy, el degirýämi, bilmeýän. Seň işiň diýe, şu kümmediň içinde, Iranyň içinde bir nefer dogrulap bilse menden başga diýe, men murtum syraryn diýe, näjire bolýa şu? Ýagny bir Iş dogurlamak bir bendäň elinden meger. Iranyň içinde ýagny kofr bolmaýarmyş. Haýyş etýän wede men bir zat aýtjak bolýan ştada. Ýani wede haýsy bir ahun ýalňyşypdyr. Haýsy bir ahun bir hata edipdir. Awwala şuny ne ahunyň hakynda ne garaçyň hakynda neşir bermek dogry däl. Ýaňy bagyşlaňa Serdar Azymunyň hakynda hulasa men he töhmet diýen da. Serdar Azymuň hakynda aýdylan köp men töhmet diýen. Hulasa rusy gyz bilen beýle bolsa a şo töhmet diýen men do men ynanamak. Eger şo gep dogry-da bolsa biz hakymyz ýok şony Serdar Azymyň hakynda pagş etmeklige. Näme diýip? Agam mesele şahsydy. O gelip iti öwdi bir zat etdi ola biziň dinimiz bilen garşy durdy bilmäni. Biz şony üçin beýan eberdik. Emma bir musulman men ahun sen ahun haýsy bir adam gelip bir ijtima şahsy edende bir sen diýen ýalňyşypdyr-da. Şuny neşir bermeklik äslen dogry däl musulman dogan. Indiki ol ahunyň eden işi dogry däl, oňki gürrüň ýok ki, eger edende bolsa dogry däl, oňki setderset haram zat ki. Şol awal awal däl, sen ahun bol, molla bol, sen weli bol, sen keramatly öwliýa bol. Aýe penjase 53-nji aýat Sure-i Ahzab barada oky. Allah Taala näme diýýär? Ve izâ seeltumuhunne meta'a Fes'eluhunne min wara'i hijab, Eý, pygamberiň ýaranlary, pygamberiň zenanlaryndan bir zat soramaly bolsaňyz, perdäň yzyndan soraň diýýär Hudaý Tagala. Owal gaçyp berelim şu türkmenleňki ýaly aýat hijab inýär. Aýat hijab inenden soňram pygamber ara perde çekýär. Ta kyýamat çenli hiç bir mährem, namährem bidune zarurat oturyp-da barasyn şeýle şahba-şah ýanyna baryp erkek adam namährem oturmak dogry däl. Sert derse taramda. O tarap pygamberiň heleleri, bu tarapda sahaba. O-da ýüzde-ýüz jenneti, bu-da ýüzde-ýüz jenneti. Şu wagt Hudaý Tagala şu iki tarap jenneti bolup duran adama şu bir ana perde bolmaly diýipdir. Ol ahun, molla, ýene bir zat işanyky, men doga berýänim ana perde ýok, nauzubilla bedenini ildirip bir zat edip, bu zatlar set-deset haram zat, muňa hiç bir şek ýok musulman dogan. Ýöne bu mesele şahsy zat. Şahsyň gelip pagş etmeklik men bu aslen dogry däl. Dogry. Bir-de ussat ýaňy bir istihara etmeli diýdiň, şony nä form istihara etmeli? Bir şony Istihara hakynda bolsa wagty sorag jogabyň wagtda kän almaýly, men inşallah story edip goýaryn ýa aşadan, bolýamy? Boldy, boldy, sag bol, eliň agyrmasyn. Story Telegramdan geliň, Telegramdan gelseň ýazgysyny dogasyny ibereýin, O dogasyny erbini okyolsuny ibereýin. Men herkese inşallah Instagram'ın postunu inşallah story ederim. Men Telegram'dan peýam bererin ussat. Eliň agyrmasyn. Sag bol, jezakumullah, sag bol. Eliň agyrmasyn ussat. Allah. Ya Allah'ım kabul etsin. Fezai mezazyň üsti bilen sogap gazanmak da aňsat boldy. Günä gazanmak-da beter aňsat boldy. Ha, wagan asan boldy. Bir dökme bilen nirden niräk haýyr ýetirýärsiň we bir dökme bilen nirden niräk şer ýetirýärsiň. Salam aleykum. Aleyküm selam. Damaty. Gawy Azapyň näde ýagşymy gawmy? Gawmy elham. Gawy gawy Hudaýa şükür. Azapyň näde bir soragym bardy. Hawa. Şi biz dükançy da. Hawa. Oňam şu biziň jinslerimiz e, bir ýyl, iki ýyl mundan ozal ýatan jinslerimiz bar da. Ha. Şoly näjere biz näjere bermeli şony? Furuşy, furuş näjere etmeli diýse? Gyýmaty, gyýmaty ruza berip başarýarsyň. Amana 6 aý mundan owal alypdyrsyň. 6 aý mundan owal alypdyrsyň amana 400 müň tümene. Bu günki gün bolupdyr 1 million 200. Gyýmaty ruz satmaly şony. Boldumy? Göze. Ahun başla birje läje. Behruz indi kepdimi da. Ruz. Ruz. Behruz. Şunda öde şu wagt müň alýar, ikä berip bilemmi? Ahun ahun ne de şu bir zady müň tümen alýar, şony ikä berip bilýäsmi? Mysal, dugul. Göze gyýmaty bazary döwmeli. Bazarda sen hamana. Göze dykgat et maňa aýdýan zadyma. Sen ferezen Pakistandan, Türkiýeden jens getirip dursuň. Şo jensi Irandan alsaň hama näçe? Evet. Sen Türkiýeden alyp durup 150 müň. Arada sen ta gelýänçä ha 200 çykypdyr. O sade bar. Ana näme gyýmat bolar? Wele guddo beraber bolsun. Se beraber bolsun. Iş ýok. Sen gyýmaty ruz bazary Iran satmaly. Hakyň ýok gyýmat döwmeklige. Ne arzan satyp döwmeklige hakyň bar, ne baha satmak döwmeklige. Başga soragyňyz barmy? Hä, Ahun däde eliňi arymyn. Salamat bol, Allah kuwwat bersin. Gel atam gaty. Şeýle saklap durkam gaty-da. Hop. Aga Hesam Gökleňden men gurdum eger gelebilseň. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Hany olan gawun? Ha. Abi zamanla Äjre ýaşda galyp. Gawun özüňiz. Oda. Ben bir soragym bardy. Şu wagt bara talap möwretde-de. Hawa. Men şu wagt men şu wagt meselem aýalym bilen meselem talak berjek bilýärmi? Hawa. Onam biz o talak almalydan men ne bermelidan hellem. Tawafuk indi tamam bolugly. Niýetimiz talakda. Ýöne häzir şu zatka sowluşýança bile ýaşap bilýekmi ýa şo niýetimiz öwrende talak wakyw bolýamy? Tazamanyke şu talak kefi diliňe almasaň talak waky bolmaýar. Ha, ýöne şo häzir şo ýemek ýet. Ha, gezbermeli ta şo datka satka sowluşyp, ondan soňram talagy dile alýança gezbermeli. Adamanyki diliňe alýançaň, siz ärhili gezip başarýaň. Ha. Boldy, bol sag bol. Boldy, eliňe alma. Hurusram tamam. Haýsy, ýa-da hurusram. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Hany oglan gowmy? Gowmy? Hemle, sag ýokmy? Armanla kuwatda. Jan garawat işiň bolsa. Ussat ýaňy bir oglanla sorag boldy, daýrekden gelip sorag etdiler. Hawa. Şi namaz okymaýan adam araza tutsa arazasy kabul bolýamy? Oham ýene-de bir gürrüň bar. Şi jenabat adam zikir aýtsa, tesbihat aýtsa, salawat aýtsa, şular näzire, şulaň hokmy näzire? Wede ýeňiljegden tutaýly iniň haram ka zikr aýt halasa doga et hatda doahaý kurany we çel Rabbena 40 däne Rabbena çykarypdyrlar kurandan bilýäň şu 40 däne Rabbenany doga niýet bilen okymaklyk bularda muşkil ýok emma iniň haram bolsa hawa berekella kuran gulak asypda başarýarsyň zikr edip başarýarsyň doga edip başarýarsyň doahaý kurany niýeti doga okyp başarýarsyň Ýöne Kurany ildirip başarmaýarsyň we Kurany okyp başarmaýarsyň. Diniň haram bolsun. Dogry. Hop. Gürrüň. Ikilenji gürrüň, ýaňky gürrüň özi bir hukmy zahyr bar, bir hukmy batyn bar. Bir adam şu wagt bar hem namaz okyýar. Ýöne zekat berenok. Ulamalar syrahatdan aýdygly namaz kabul bolmaýar. Bir adam bar zekatyny berýär, namaz okaýanok. Zekaty kabul bolmaýar. Ýöne hop, zekaty eda bolýarmy? Oda? Hamana bir adam namazly gezip ýa, zekatyny berip da, zekaty eda bolýar. Ýöne zekaty Allah Taala ýany magbul däl. Bir adam ýeke namaz okyp ýa, namazy bidipdir aga. Emma zekat bermän gezip ýa, Allah Taala ýany kabul däl. Onam aýtjak bolýan bir adam ýeke zat hiç edenak namaz okaýanak, arada tutýar. Hop, arada ha arada tutupdyr aga. Bu hokmy deşin aradasy dogry. Emma sogap barmy? Sogap ýok. Allah Taala razymy? Allah Taala razy däl ýaly. E şu sen şu özüň basyp göräm Allah. Subhanahu we Taala Allah Taala bila teşbih. Sen şu wagt özüň ogluňa bir iş buýurýarsyň, iki iş buýurýarsyň. Birini etýär, o birini edenak. Hop, sen dogmaň sen diýip dogrularsyň da senden, sen de ony edeň ak diýýärsiň da şeýdämi? Şu suratynda bolmaýar. Zahyr hökmi hawa-da, arazasy boldy aga. Ýani araza bitdi-da. Ýani geljekde eger toba etse şul adam, ýamaşlardan araza tutmaly diýilmeýär oňa. Araza tutupdyr aga, öwrenäp kaza diýen gürrüň ýok. Emma Allah Tagalaň magbulmy? Bu zatlarda magbul däl. Bularda sogap ýok ýani musulman. Boldumy inşallah? Salamat bol. Bolýar. Hadi hurusur aga. Hurusur aga. Salam aleyküm. Aleyküm selam we rahmetullah. Hop. Bismillah. Bedune namaz. Salam aleyküm. Aleyküm hal olan gawmy? Ey selam aleyküm. Aleyküm selam. Salamat ýörsiň. Gudam Allah. Elhamdülillah gawy. Gawmy özüňiz? Allah kuwatda. Bar bolsun. Jan garawat. Hajda şu bir soragym bardy. Şu men bir 7 ýyl mundan öçek bireme halkyby vurdum. Sag elime. Ha. Indi şo namazyma, ruzäme, zadyma zerer berýem ýa bermeýem özümde aýyrdytdym. Ýok musulman dogan. Sen bar ahim tobaňy kamyl eden bolsaň ýürekden şoňa sen gynanyp bolýar. Ha haýyş etýän meň aýdýanym gulak as gözel sorag şuň sen bir musulman dogan halkuby edipdir. Otam şondan soram eden işiň ýalňyşyny bilipdir ýürekden gynanypdyr ýa Allah meni bagyşla diýipdir ýalbarypdyr öwräp etjeke niýet edipdir Allah teberek we taala şeýle bir adamyň külen günähini maaf etýär ýöne bir gürrüň bar Şo halkubini bolsa lezer bilen bir zat bilen külen aýyrmaly. Tabanyň bar bolsa. Ýokmy başardyň ony örtmeli şony. Ýöne bar awal galyp bir sany bazusyna galyp gurup bir sany tir gurup ýamaşany şonuň gyýa salyp jest salyp onuň munuň ýene ony aýlap bermeklik bu şu günäni aşkar etmeklik. Allah teberek we taalaň pygambary näme diýýär? Meň ummatymdan Allah taala pygamberimiz diýipdir. Her kim maaf etse damany meger aşkar günä etýärler. Onam şolar eke şu günä edipdir zany. Şolar hätdirli imkan batyrsynlar ýaly. Köne ulakanrak gesinler, bähär näbi şo başardyna batyryp getirler inşallah hiç bir muşkil ýok. Şu sorag mahun näme şotdy. Eliň agyrmaz taňry ýakam. Ýa-da hurutçyrak. Bir sowal soramaly, ne on sowal. Daýaw gaty göremede. Bir sorag soramaly. On sorag soramaly. A sorajak. Alo, salam ahun, näde odaňam? Waleýkim salam. Pälwan, ýaňky sepe ýalydy diýen başga bir geldi. Ay, biz iki nefer biliyorum zanyaş bir soragym bar, bir hey görem oham soragda. Ahun näde bir mo kyn görmeseň aýna. Ýok, aýt bilsem aýdan muşkil ýok, kyn görýär zat ýok. Ahun näde men melekellek eden biliyorum. Indi şu melekellek öz sünnetimizden gaýry indi wehebi köpelip barýar dogrusu. Ona bir mesjidimizde iki tik etdiler şunu. On iki tik etdiler. Onuň kädäklerini jynaza çykylanynda Wehebile biz okuyacak diýip, biziň sünnetimiz biz okuyacak diýip öýde öýde çekýärler. Onuň Wehebi Wehide Wehebi tarap bolanly-da jynaza okuýarlar, zaý etýärler, gömüp gelýärler. Çadyr tikmeýärler. Näjire bolýar biziň fargymyz bilen bi? Wada musulman doganym. Wada musulman doganym wada Wahhabiýeta teleke zat. Awwal ahyr Allah maňa towfyk berse şi bärdäki dergilerimiz inşallah ýeňlise Türkmensährada Wahhabile ba setder setde ba. Şu wagtda men şony aýtýan geljekde inşallah çyndan eleýagym çermejekdim şolaň hakynda. Ýöne heniz basyrylja gelseň zat diýip bolman otyän. Dykgat et musulman dogan wada Wahhabiýet teleke zat. Ýöne belli däl, seň aýdyp duran zadyň çyn wehhabimi ýa ýok, wehhabiýet töhmeti alanmy? Şu wagt maňa-da nauzubilla wehhabi diýerler. Wehhabi zatda, malaýda näşe wehhabi ders okaýarlar, ders alyrlar şo ýerden. Wada Malaý gulak as wada. Sen şolaň çyn wehhabiligini ýa wehhabi däldigini biljek bolsaň, Şaýt sen ýalňyşýaň onuň belli. Çyn Wehhabi Wehhabi. Lan? Mewlidi haram etdiler şo Wehhabiler. Okymaly diýýärler. Şu Mowludhany men-de dogry däl diýýän-de. Şu Mowludhany şu Türkmenistanda diýýär, Hanefi mezhebe görä diýýär-de. Sen gulak as meň aýtjak zadyma görä, seni haka ýetmäne bir ýol öwredeýin. Soňra postuny iber diýseň ibereýin. Haka ýetjek bolsaň iki iş ediň. Belli däl, seň aýdyp duran Wehhabi şahsy Hanefi bolsun belli däl ki. Sen Mowludhany diýýän şo Türkmenistanyň Mowludhany dogry däl-de. Gulak as görä, awwala doga ediň Allah Tagaladan. Ýa Rabbi Allah meni galas adam. Her kim bir zat diýýände, her kim meňki dogry diýýär, men seňki dogry diýen ýalymy hedaýat et diýip doga ediň. Ikilenjiden-de, şol edilip duran işi Hanefi mezhepden soraň. Sen çadyr tikmeýär diýýäň, oňarýar tikmeýär şo. Hanefi mezhep boýunça eltýäň ölüňi gömýärsiň, dogaňy etýärsiň, şo zadan äsli mezhep näme, felýeteferraku diýýär, adamlar çaşmaly diýýär. Hanefi mezhebiň gürrüňi. Çadyr dikmesizlik gawy eşidýäňmi? Hanefi mezhep boýunça üç gün otursaň oturamaly, ejaza bar. Täze şu üç gün oturaňda-da millete geliň nahar, şam, iýer-içer, bu-da dogrudy. Girende Kuran oky, çykanda Kuran oky. Wede esl sünnet Hanefi mezhebe görä bolmaly biz. Hanefi mezhep boýunça wede aýat almak bar, ölä Kuran okymak-da bar. Ölä Kuran okaýanda aýby ýok, namaz okyp sogan başyna aýby ýok. Ýöne ketaba görä bolmaly. Şu wagt şi türkmen ilahi edilip duran iş gynanakda ketaba görä däl musulman dogan. Onam seň aýdýan zatlaň bulara hanefi mezhep bolmaly. Sen düşünişmän barýan ýaly bolýar. Ha boldy bir mor. Sen tahkyk et inşallah. Tahkyk et. Şu an men sen men sen şu an menden biraz sora. Sen her direkten gel sora. Haýsy mesele? Şu an men hem bana soran başynda men doga etýän. Meni elimi galdyramak doga edemde. Şeýle saz doga etýän. Şu wagt şuny şeýtseň saňa wehhabi diýerler. Men saňa Hanefi mezhebini ýazyp bereýin şuny. Pygamber etmäpdir Hanefi mezhebiň ulamalary da aga pygamber etmäpdir diýip. Pygamber etmese saňa jogap bolmaýar. Seň diýişiň bilen onda da näşe meýet aýrylanda haram jynaýat da çadyr tikmeliler onda. Şeriatda. Äsli gawusy şol. Ätýän gömýärdiň, taňryýalka bererdiň, hemme kişi çaşýardy näme. Näme bolupdyr näme, biri ölüpdir-dä näme. Ölmejek adam barmy? Ondan ol bile gelip tada oturyp palança million ony harja goýup, zat edip, olakam musybat o musybat, bu da üstüne bir musybat bilýäňmi? Üç gün oturmana ezany bar ki, ýöne o-da şu wagt oturyp duranda kitaba görä-de. Jan. Ahun ede, bir diýişiň bar elle. Ýöne men-de ahunçylyk hiç zatda bilmeýän, ýöne bir diýişiňe heý bir yştybat bilýän. Aý adam öldi diýip zatnaş tamam boldy, doga towsyr gitdi diýen. O tarap dädesi, enesi, ajasy zähmet çekipdir, ulaldypdyr, ýaşadypdyr. Seniki zatnaş gelip şu aýrylanda horam saňa sadaka bermejek bolsaň, gine mima çaýsy bermejek bolsaň, oňa hiç zatnaş ona o jaba oglan dogruş, oglan zat dogruş, dogurmanyň gowy ondan. Ýok musulman oňa-da sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Şu edilýän iş kitaba görä-de. Şo men namaz okysam kitaba görä okymaly nämi? Men ertir namaz baryp dört rekat parz okysam dogrymy? Bu dogry bolsa weli men şony aýtýan o-da öli ýaly hantama, ölüňe namaz oky-da bagyşla, Kuran oky-da bagyşla, sadaka ber-de bagyşla. Ýöne millete öli sadaka berjek diýip millet çagyrmaly däl. Belki bar ahim ol millete garyplara ýetimlere eltip bermeli. Ilki biz getirip garny dokun garny doýurýas ahym. Şu dogry däl musulman dogan. Kitaba görä o-da Pygamber Mukaddes näme diýipdir? Jafar razyýallahu anhu şehit bolanda, Jafar razyýallahu şehit bolanda Pygamberimiz diýipdir, Et'imu ale Jafar. Hanawadaýy Jafara iýdiriň diýipdir. Başlaryna musybat gelewli, iýmek içmek ýadyna düşenak diýipdir bilýäňmi? Indi bu wagt näme bolmaly boldy? Hanawadaýy Jafar milleti iýdirip dur-da. Dogry Pygamberimiz şeý diýipdir, muny beýläde dolapdyr. Tertip dogry däl. Sadaka bermeli däl diýen gürrüň ýok. Kuran okymaly däl diýen gürrüň-de ýok. Doga etmeli däl diýen gürrüň ýok. Ýöne her namaz, her doga, her sadaka kitaba görä bolmaly. Türkmen ile edilip duran zat bar-a, kitaba görä däl. Muşkil şoň üstünde. Ýogsam sen bar ahym, dädeň aýrylandan soram, on nefer bolsaň her kim öz öýünde Kuran hatm edip bagyşlabersin. Sadaka berjekmiň? Bir million bar ahym bir on on kese tuwal git garyplara ber. Nagadar gowy zat. Ýagçaly ýoga ýagçala ber, küleri ýoga külere ber, peşi ýoga peşe ber. Bilmeýän garly adam garly dälem haýra çykar. Bulaň hemmesi gowy zat. Ýöne türkmen iline edilip duran zat ketaba görä-de. Muşkil ştady musulman. Düşündirip bildim aýtýanymy? Gözüňe döneýin. Takyk ediň, mezhepden çykar. Assalamu rahmetullah. Ajap bahana ha bilýär. Diýiňiz, Nefere bir sorag, he? Hawa, aý şu işläp ýok Tähranda bilýäňmi? Aý bu soragdy melekelle men Aýtemir obadan. Jan gözüňe dönen. Salyhyň obasy. Hawa, Aýtemir obadan. Ha dostum kän Salykdan, Aýtemirden jan. Boldy ahun näde işiň derdiň bola boldy. Özüň hur uçuran. Assalamu alaykum. Fars doganymyz zahyran. Indi göreli. Başla. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Sedai şuma nemiýa. Sedai mena şuma dari? Hop. Belki benden durust bir şey. Hop. Raşidin. Ya Allah. Sagat näçe boldy? Salam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullah. Salam atıyorsun. Salam aleykum. Aleyküm. Bagşylar. Ýagşymy halyň? Janyň sagmy? Kim menen? Men menem o bilenmi? Ybraýymjan sen soraň bolýar. Sen hem dur. Halyjan işiň bar. Men durna. Ýaňy ol bir häki näme biriniň hususy eden günäleri bar falan ma diýdiňde. Bir adamly özi ýarty adamly küllem hususy halatdan çykýarmyka diýen meselem şu wagt Serdar Azmun märuf adamda hemme kişide bilýär. Ýa-da meselem falan ahuniki adyny tutjak da welin häki gyzla melen kepleşipdir ses çykypdyr diýerler. Şo indi ahun adam bolup gezip ýör. Ohm şula ýanak adamlaň hususy günäsi diýen zady ýok. Şulaň meselem şun ýanak etýän bir meselem sabit bolan fähşa zatlaryny bildirsek gowy dälmi oňa? Ýok gardaş, Millet millet etimat etýedi olara. Bilýän we-de şol seň aýtýan ahullaň haýsy biri sen eger şoň diýanat ýolunda alyp barýanlygyny düşündirjek bolsaň, şu diýanat ugurda etýän ýalňyşlaryny aýdyber. Mesaili hususy ki hususy özi äkidipdir-ä. Bu zatlar gelişmeýär. Serdar Azym onda hop bir ynsan-da. Bir mesele hususy diýip ýalňyşypdyr-da. O indi mesaili hususy bolup öz bir gezip ýören halatynda bolsa işgäl ýok diýende, şol adam doga berýär, oham muňa-da hemme kişi barýar. Oham bir-de her doga beren adamsy bilen şunjurek gürrüň turuzjak bolsa, oham näjüre bolýar bu hususy gürrüňden çykýarmyka diýen. Wada. Şoň hususy bolup birinji nefer barsa hiç diýende oňa hemme kişi barmaly bolýar oňa. Bir muga ýene biri baryp şoňa esir bolsa, om şo näjüre şondan çyrymy aýtýan ha. Derhal wada sen şoň şeýtýänden habaryň bar dämi? Sen şo şeýtýänden habaryň bar bolsa, sen şo boda şo boda aýdyňda. Aga, şeýtmek dogry däl diýiň. Şuparam dogry däl diýip aýdyň. Neňki bir adam bir adam bir mesele şahsy gelip ýalňyşypdyr. Gelip şuny jaý etmeklik zat meň kelläme asla gelenok ýöne. Şe Serdar Azymym bolsa, Ha, dogry. şemem Ha. bolsa. Kop, Boldy, tamam. Ybraýymjan, Şo gürrüňi aýtmaň diýeňde, şo gürrüňi aýtmaň diýeňde. Şo gürrüň hawasy hususy günäli galsyn. Aga umumy, umumy we diýanat düzüni ýaşaýarmy? Halaf akydany ýörtýärmi? Haýsy bir zat etýärmi? Halaf sünnetany ýörtýärmi? Edep, ehtiram raýat ediň, aýdyberiň agajan. Şe men bolaýyn. Aga şo men ýalňyşýan maňa. Oň çaga meň özüm aýdyň. Men eger boýun alypda aýtmasam öwredän men ýalňyşýan diýip, aga süýjülik bilen klip uruberiň agajan. Ine kim hafyz ýalňyşly aýtýany, ine Kuran, hadys, Hanefi mezhep dogry däl diýip parz etmäň. Dogry boldy tamam. Jezakumullah. Assalamu aleykum. Waleýkim. Ybraýymjan gowmyň? Salam aleykum. Aslan gowdy. Subhanallah. Allah Taala towfik bersin. Jan Ybraýymjan saglykmy? Hawa saglyk bir haçan gideýli kümmede men şu menä sen gezdiripmäň şo kümmede gideýli diýip haçan gideýli? Sen doga Hudaý Taala maňa maşyn bersin eşýäň. Olam bir ýere gider. Bir maşyn Gulak as, Bir läse gulak as. Näme bir hetmen maşyn bolmalymy ýola çykyp gidip bolmaýamyka? Gözüňe deýin ýetişemok men 24 sagat maňa kem gelýär men näme edeýin şuny? Men O näme Allah Eşýäňmi? Olakan arzuw Käwagt ýetişemok bolýan, olakan etýän arzuwym näme? Wah, men ýatmasam da diýen özüm. Asyl uklamaýan bolsam da diýen, bilýäňmi? Şu 24 saatda 48 saat bolsa da diýen. Ýetişemok. Azyz porsuş pasakly zatlar bar bilýäňmi? Inşallah Aý göreyim. näme bir bir Allah sen nesip etse Gözi inşallah. ussat. Da. Bir näse sen bijire gitseň helle bir bir iki aýlap da bolmaýar be. Sen gidiberýäň haçan maňa aýdanyň iki aý üç aý boldy şuňa wagt geçdi. Şuňa gitseň göze ussat. Şuňa sen aýdanyňa wagt geçdi da. Men aýdyp duranymy menä ýöne ýadaýan utanýan da saňa aýtmak edafa. Ybraýymjan, Eşidýäňmi ussat? Wede men ýaňy sefere gitdim 10 günden. Düýn öňňin geldim. Habaryň barmy şondan? Men Aýtdyň hawa gitjek diýip. Haýyr hopda başym şuluk gözüň ödeni. Inşallah şu penşenbe Allah nesip etse ýolumyz harýana jelese bar. Gideris ýolumyz harýana gideris, galarys. Onsoň inşallah ertesi inşallah kümede gideris. Bolýarmy inşallah? Mende bir haçandan bäri gideýin gideýin diýip şo saňa aýdyp ben menä dost utanýan kän aýtmana-da saňa. Haýyr hopda bolýar indi beter indi ijaza berdi. Başga sorag soragçy adamlar bar. Çäşme inşallah. Boljakmy Şu indi wädeleşdik dämi şu juma gözle penşenbe güni ýolma Ýa ýolma hanýa ne gider? Ýatdan çykarma bir ussat. İnşallah Hawa bir ýolmada gije galykda. Sen habar aldyr bolýarmy? Gözle. Bolýar ussat inşallah men çarşenbe bir zeň uraryn ýene. Çäşme inşallah. Bolýar ussat Allah jazagy haýyr bersin. Bolýar salam. Bolýar bolýar. Ya Allah. Ya sorulan haky bar. Hop. Aga Mesut. Assalamu alaykum. Han olan gowmy? Näde gowmy? Tamam. Gowmy, gurgun. Jan garawat. Ahun näme bir iki däne soragym bar-da. Birini soraga-da. Güjük alyp satmaň näme harammy, halalmy näzire Öde güjük alyp satmak hakynda men şu günde fetwasyny çykardym Hanefi mezhepden. Kime gerek bolsa ibereýin. Pygamber Hudaý aleyhisselam iti satmaklyk ol itler ki öýde sak öýde diýen haýatda mal gara ogurdan zatdan gorkulyp saklanýara. Şoňa ejaze beripdir, satmaklygyna da ejaze beripdir. Ýöne Şoň pulunda bereket ýok diýipdir. Onam şo taýdan haýsy bir musulman it satmaklygy özüne iş edinse, maslahatçy iş edinmesin, şogul tutulmasyn. Tutunsa näme, halaljak agaja, muşkil ýok. Ýöne seni jawan oglan, sanjyň bar, hamana her ýylda bir tarap ite guzlaýar. Sen maňa hem iş edinip bereňok, ýöne şu barmagy häzir guzlaýar. Munda satsaň halaljak hiç bir muşkil ýok. Ondan şo taýdan şuny iş edinmesinlik gawy ke pygamberimiz berekedi ýok diýipdir. Bärisi ýaňky aýdan gürrüňde keme oýnap durmaýyn da bolýamy inşallah. Ondan uruşdyrmasy, uruşdyrmasy näzire pul goýup uruşdyrýarlar 20 million, 30 million. Sarahatan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem pygamberimiz aýdygly Ke neha Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamberimiz nehy etdi, gaýtardy, anit tahrişi beýnel behaim diýe, heýwanlary uruşdyrmaklyk set-derset haram zat, her kim şondan gazansa, o-da haram zat, her kim şo jelesä baryp dursa, bu hökmi Kuran munafyk şol adam. 140-njy aýat, Sure Nisan bardagyny okyň. Allah Taala şeý diýýär o-da, Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi en iza semi'tum aýatillahi yukfaru biha we ýustehzau biha fela tagudu ma'ahum. Gaçan adam biz Kurany hökm etdik diýýär. Näme hökm etdiň ýa Allah? Haýsy bir ýerde, haýsy bir iş bileňde şerigat depelense, şerigatyň tersine keplenilse, şerigatyň tersine işlenilse, fela tagudu ma'ahum, olar bilen bile oturyşmaň, Hatda yahudu fi hadisin gaýry, bu gürrüňden başga bir gürrüň hak etýänçä-de, şo ýere tökenýänçä şeýläk barma. Barsaňam näme? Innekum izen misluhum. Siz edil şolar ýaly diýipdir. O zaman at çapgy bolsun, gumar bolsun, adak syryp duran ýer bolsun, akardon bolsun, jan bolsun, gör bolsun, zir bolsun, it heýwan uruşdyrma bolsun, dogruja haram zat, Haýsy bir adam musulmanda şo jerese, aý men-ä keýfine baryp gözlejek-de, ýüregimde zat ýok-da, men-ä gumar oýnamak diýse, bu hökmi Kuran şo munafyk musulman dogry. Ha sen dogry zat diýdiň. Dogry. Ýa hamana şu wagt men sygyr bar däl-de, sygyryň ýanyna alyp saklajak, şoň saklap-da çagany satsam, o näjüre? Irady ýok, asla irady ýok, nesip etsin saňa. Boldy ahun näde? Eliňe arma. Bolýa bolýa, Allah ýaradyň bolsun, özüň hurus musulman dogan. Hop. Hadi Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aleyküm. Hany oglan gawmyň? Sagman otyrsyň. Internet biraz zeýifräk. Başda da musulman ogluny göwün gaçyrdy. Sesiň gelmedi garabat. Hop. Mufti sahip sesim barýamy? Hawa şu wagt gelýär. Sagman otyrsyňmy? Sag elhamdülillah. Salam. Jan Garagöz işiň bolsa. Şi gabyrdan baryp zat dileme şerk diýeňizde dogry dämi? Gabyrdan baryp talap sünnet hawa dogry däl. Onam dämi şu ýatarlaň hormatyna zat diýip doga etmede dämi? Nä form dogrymy onam şu? Ýatanlaň hormatyna diýmeli däl, şon o ýatanlaň içinde imansyz-da bar, imanly-da bar, dogry-da bar, egri-de bar. Diýjek bolsaň ýa Allah wasyta goýma diýende. Ýöne diýjek bolsaň mana mutlak suratdan ýa Allah pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna, öwlüýalaň hormatyna, bilýäňmi? Şolaň hormatyna belki külli dilemeli la. Biz nima diýip sahaba sen şu Hezreti Ebu Bekriň, Omaryň, Osmanyň adyny tutsaň hop bula ýüzde ýüz jenneti. Ondan bärdäkiniň soň gaýda kanun bar. Ondan mutlak bar ahym ýa Allah öwlüýalaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna diýip dilemeklige hä şuňa ejaza bar. Özünden dilemeklik beýiç oman dogry däl. Onam ne forum bi Peygamberani ulul ezm Hazreti Isa, Musa, Ibrahim, Nuh bula gabyrdan turanda nefsi nefsi diýip turjakla. Onam ne forum bulaň özi näzire wasyta goýup bolýar. O nefsi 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 kyýamatyň gürrüňi. Biz ony bilen işimiz ýok. Biz Hudaý bilen işimiz bar. Biz Hudaýdan gelen çagyranda ki ola nefsi nefsi diýip biz olara çagyranda. Biz Hudaýa ýalbaryp dur. Biz Hudaýa sygynýas. Her kim öz güni özüne dälmi? Bir Hudaý Tagalaň gawarýan bendeleri bar. Şolary ara salmana ejaza bar. Ondan soň ýene bir aýdaýyn wede. Esli tewessula tewessul bil iman. Ondan bäri tewessul bil amaly salyhat. Muň da hakynda hormat diýip aýtmak hakynda da ahadyslar bar. Şu ahadysyň üstünden jawaz bar. 98-nji aýat Sure-i Bakarada Welemma ja'ahumul hakku min indina kalu diýip şular gelýär-ä, We ýesteftihune minellezine keferu. Şu aýatyň matasyny gözleseň, haýsy bir tefsir gözle aga. Umumy tefsirlerde bar. Şo taýda geçen ummatlar, ýagny ýehudylar, mesihiler, pygamber pygamber mundan öňçäk şol wagty jeň edenlerinde ýa Allah, şu ahyrky zamanyň pygamberyň hormatyna bizi medet et diýermişikler, doga kabul bolarmyşdy. Şunda-da jawaz bar aýtjak bolýan bilýäňmi? Etmeseň, edip berme. Eden adama sen palan zat diýip sana höküm bermek bolmaýar musulmanda. Boldy saňa. Boldumy? Boldy boldy saňa. Görüň ödeni. Hop musulman doganlarym. Bir medenli indi bolar edäýlämi? Hop. Rehgüzer fani. Bir göreli gelebilýärmi? Ýa Allah, bir sagat ýarym da bolup bardy. Beter uzaklaşsa-da keýpi ýok da. Hop, ahyrky sorag göräli kim gelibilýär. Tekden nagadar ha adam nobada dur. Salam Ahun naý gowmy hal. Waleýkim salam. Tagam atýorsyňmy? Tanydyň men. Hawa jaň garawat sesiň gelýär aýda. Hawa şe sual Ahun naý meň kelläm heý görä şuluk edip dur şu Hudaý Tagalaň özi şeýtany bejeripdir şo şeýtan bejerip dukada Hudaý Tagala gader we tewana Aýendäni-de bilýär, hemme zat-da bilýär, özüki şon öz bilen läj etjegini-de bilýär, bejerip otyka şeýtany. Hop. Hawa. Onda-da bejeripdir, şol adamy-da bejeripdir, Häwwany-da bejeripdir, alma iýjegini-de bilýär, bugdaý iýjegini-de bilýär, bizi şu dünýede ymtahan edipdir, ymtahanda indi bäzilemiz kabul bolmajagyny-da bilýär. Hop. Şular edipdir. Indi muň hulasy bir hikmeti bardyr, bir gudraty bardyr, bir ýerde gelendir. Bula bilen-de meň işim ýok. Ýöne nädip, meselen, sedo 124 müň pygamber gelipdir diýerler, şeýle dämi? Hawa. Hop, 124 müň pygamber. Bir nemunesi, meselen, Isa Mesih, Musa. Şumat men, meselen, özüm aýtýan, Musa ýa Isa Mesihi peýrewi edipdirin, itaat edipdirin, aga Mesihiň zamanynda. Üstünden hulasa 50 ýyl, müň ýyl geçipdir, onam Hezreti Muhammet dünýä gelipdir. Hudaý Tagala diýipdir, aga Mesihiýetden el çek, Muhammede ýabşyň. Hop, men ikim, meselen, özüm Mesihi, Äwwel be dessury hody Huda Mesihiden peýrewi edipdirin. Men nädip o ýoldan o ýola, ondan oňat ýa bir lähze şu Hezreti Muhammedi bejererdi? Mysal gurýan hany şaýt kepleşimde şytwa bolsun derkul. Narahat. Onam millet ondan öňe, ondan öňe azyp durmaly. Indi şumat musulmanlar diýýär, biziňki dogry, ýehud biziňki dogry, Musa biziňki dogry, hulasa bilemak, o biziňki dogry. Şu şuň nämeli, ýagny Hudaý Tagalaň bir hedefi näme, zady näme ki hamana 124 müň pygamber bejerýär. Nädip birçe däne Hezreti Muhammedi bejermeýär ki, aga, şuny kabul ediň, kabul etmeýänine meselen kafir ýa jähennemi. Şuny bir açyklap berseň, muhtesar Sen edip. Gara men talyban 3 sagatda gürrüň berdim. Sen şu awalky bölek soragyň barda, sen awalky sorag soragyň bir öz ulakan gürrüň ki Allah teberek we taala bilýä, şu bilmekligi bilen näme ýaradypdyr bilýäňmi? Bilmekligi däl, bilmekligi bir adamlary mejbur etmek däl. Şu wagt özi sen sana mesal uraýyn-da, mesal uraýyn. Aga, sen hamana muallimi şimi ýa muallimi fizik. Hop, sen şygra eliňe şägirtler berýärler. Şägirtler berip düş suratynda bar, sen onuň şolaň üstünde 9 aý zähmet çekmeli bolýarsyň. Sen şu 9 aýyň içinde şägirtleriňe sen agahi tapýaň, şynaht tapýaň, tanyýaň, haýsy zehin, haýsy ökde, haýsy pesräk, haýsy tömmerräk bilen. Oham solsa äwwel ymtahan alýaň, aňlaýaň kim kim ökdeligini. Ikilenji solda solsa imtihan alýaň. Üçlenji solsa imtihan almaka sen anna hakgaý şynahtyň boldy-da. Sen näme etýäň, pişguýy etýäň. Falany äwwel wosýat edýäň. Falany dowam, falany sewom diýýäň. Seň pişguýyň bolanda şu bolýar. Aý-a sen şu şägirtleri ştada mejbur etdigiň çykýamy ştada? Mejbur etdigiň çykmaýar. Hemme kişi näme diýýär? Ajap mugallymyşdyk, ajap ökdemişdik diýýär. Edýär dämi? Allah tebarek we taala ezelli ýaradanda, ruhlary ýaradanda her bir ynsanyň dogry jennete gitmeklik, dogry jähennem nejat tapmaklyk hemme ynsanyň jenneti bolmaklygyny Hudaý taala şolara istedat goýupdyr. Bir adam däli bolsa hop şu wagt mukellef däl-da. Bir adam akly ýok bolsa mukellef däl. Bir adam oglanjyk bolsa mukellef däl. Bir adam iki aslem bir ýerde dawat ýetmäpdir, mukellef däl. Emma bir adamlar eken hemme ýerde bar. Din, diýana aýrylyp dur. Şu ezelli Allah tebarek we taala bermeklikde istedady hiç bir kutaý etmäpdir. Kamyl beripdir. O berenden soňram bilip dur da indi şularyň öz istedady bilen näme etjekligini. O biz Hudaýa bilme diýeýin. Sen ne bilýäň diýeýin oňa. O bilýär-de biz näme diýeýin. Biz onda sen oýla Hudaý taala bilmekligi jebir däl. Bira bir gürrüň. Sen muny bize uzak gürrüň eşitýäňmi? Sen eger takdyryň hakynda gürrüň gerek bolsa, men bir puşa ibereýin inşallah. Sen şoň içinde inşallah umyt bar gürrüň taparsyň. Emma bir ikilenji soragyň ki bar ahim hop Hezreti Isa aleyhisselam şu wagt bolupdyr soram näme diýip bana pygamber iberipdir. Gürrüň şoň üstüne we näme diýip iberipdir. Şoňki şo wagt Hezreti Isa aleyhisselamyň ýaranlary Hezreti Isa aleyhisselam ummat bolup zähmet çekipdirler, yzyndakylar şol kitaby tährif edipdirler. Yzyndakylar dinini degişdiripdirler. Gaýry gabyla tämirmişdik atly adamyň eli bilen. Şo taýdan pygamber gelipdir. Şo taýdan Sure-i Beýinäň başynda gelýär, Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi wel müşrikine munfekkine hatta te'tiyehumul beýine. Ýagny ehli kitap, ýehudiler, mesihiler, müşrikler şuna hiç wagtda alyp barýan bilen el çekmeýärdiler. Şu gümra hekesine giripdiler, şundan yzyna gaýtmaýardylar, hatda te'tiyehumul beýine, ta ki şu aşkar delil, o näme? Resulun minallahi yetlu aleyhim suhufen mutahhara. Şu pygamber ki Hudaý tarapdan gelip-de, şu gümrahyň öňünde durmasa, gaýry mümkinmişjik şu jamaň dogrulanmaklygy. Onsoň şo taýdan jedit pygamber gelýärmiş musulman dogan. Bu däl ki şo zamanda eger wagan Isa aleyhisselamyň ýaranlary şu bir bir ummaty ummat edip adamlary hedaýat etmeklige liýagaty bar bolsamyşdyk Allah taala ibermerdi. Şo taýdan jedit pygamber şu gadym pygamber iş ýaranlar bilen haraplansaň jama yslah etmeklik yslah getirmeklik gaýry mümkin bolanlygy derekli Hudaý taala jedit pygamber iberipdir. Indi biziň pygamberimiz şo ahyrky pygamberdir şeýle dälmi? Indi jedit pygamber gelmeýär diýseň bu da bir sorag bilýäňmi? Indi jedid ne pygamber gelmeýär hä. Indi Allah teberek we taala şu ummaty yslamda, ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemde şeýle bir istedat goýupdyr. Şeýle bir peziraý goýupdyr, şeýle bir giraý goýupdyr, şeýle bir daýançlyk goýupdyr ki şuna her wagt her zaman dini eýni pygamberler ýanak täzeläp bilýärler. Hem şeýle şu taryh yslamda şu sabyt bolany. Taryh yslam sabyt pygamber Hudaý özi aýtýar. Innallaha yeb'asu li hadhihi al-umma. Allah tebarek we şu ummata ala ra'si kulli mi'a. Her 100 ýylyň başynda pygam bir jedid adam iberýär diýip bilýär. Külli din täzeleýär diýär. Der tula guruna çarda karne ummeti islam 14 1400 geçipdir-de. Şularyň hemmesinde wagtly wagtly din täzeläpdir-de. Şu zada indi pygamber Hudaý taala ibermeýär. Hop, gara gözüm boldum inşallah. Gelmän. Ha musulman doganlarym. Bu gün jede inşallah bolar edayli. Beter o dogry gitsede. Ine men postlary umuman şu Muhti Merdani zatda şey diýär ki. Postda inşallah save bolýar. Özüň jüdägeni oturyp soram inşallah gulak başarsyň. Allah taala hemze towfik bersin. Gaýrat edeliň. Bir teleke bir maksat ýok şi aýdýan gürrüň musulman doganlarym. Biz maksadym diýanat biziň. Men näme ýüregimdäkini kimse kök edilmeýär ki. Men öz niýetimden özüm habarym bar. Siziň habaryňyz ýok. Hudaý tagala şu ýurtdan hiç kim habary ýok musulman doganlar. Men maksadym dogrusu türkmen ili meň ýüregime awýar. Türkmen ili teleke millet däl. Türkmen milli edermen millet, gaýratly millet, himmetli millet, eli açyk millet, istidatly millet. Wagan biziň milletimiz teleke millet däl. Mulakan biziň muşkilimiz näme biz şu Hudaý Tagalaň pygamberiň aýdan şerigatyny biz orta getirjek bolmaly. Şoňa adat etmeli. Oňa-da ýekeje ýol näme? Henefi mezhep musulman doganlar. Allah hemmämize towfyk bersin. Şu mezhebimize gaýym bolaýly. Her bir zat bolsun, mezhebimizden sorap duraýly. Çebesa biziň düşünen zatlarymyz musulman doganlar, nagt ýerde ýalňyş çykýar. Allah hemmämizi kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.